Salam mähriban doganlar, muşdaklarymyz. Men size söz beripdim, öňräk, bir üç aýa bolandyr ondan bäri. Ondan bäri kän wakalar geçdi. Hojaň doglan gününi belledik. Şonda kän kommentariýalar ýazdyňyz. Bibitäjem görkezäýiňdä. Bibitäç näme işleýär? Bibitäjiň durmuşy nähili, ykbaly? Ine, Türkmenistanyň at gazanan artisti Bibitäç Nyýazow meň ýanymda şu wagt. Biz şu wagt gurjak teatrynda. Şu ýerde işleýän ýeri, maşgalasam tüweleme gül ýaly, ogul ýerinde ogly bar, gyz ýerinde gyzy bar, agtyjagy bar tüweleme, agtyjaklary bar. Şonuň üçin ine Bibitäç ine meň ýanymda. Bibitäç şu gün gördük ine sizi muşdaklarymyza görkezesim geldi. Bibitäç köpden bäri adamlaryň mümkin aňynda galandyr, ýöne görenoklar seni. Şol hoja bilen hindi tans oýnap, bagyň aşagynda ýörşi ýa öýkeläp ýörşi, ýa sene-mene edip ýörşi, ýa hojaň üstüne gygyryp göle bagşy, sen göle bagşy diýen pursatlary aňlaýandyrlar, ýatlaýandyrlar tomaşaçylarymyz. Aýtjak zadyň barmy muşdaklarymyza? Aý meni ýatlaýanlaryna sag bolsun Aşyr däde. Men aslynda institudy gutaryp gelemde men bir jan teatr diýip teatr bardy şonda gelemde şu Aşyr däde zat özleri meň halypalarym. Men gelemde Aşyr däde bardy ondan başgada Çary Berdiýew bardy, Muhammet Beki bardy, Gülnabat Aşyrowa bardy, Töre bardy. Hawa, ondan Jeren Durdyýewa zat bardy. Hemmesi şu artistleriň hemmesi meň halypalarym. Kakajan Aşyr bar. Kakajan Şul bular menden öň işläp ýören aktýorlar hemmesi. Menem ýaşajyk artist geldim, bulaň içine düşdüm. Köp bilmeýän zatlarymy sorap, idäp Aşyr däde zatdan. Bu ol ol zatdan dogry indi sen nädip satira geldiň sen? Nädip bir hoja çagyrdym, tirkiş çagyrdym seni ýa Gandym benna çagyrdymy, ýatan ýeri ýagty bolsun Gandym neresse. Kim çagyrdy? Men-ä çagyramok seni. Ýok, siz meni çagyraňzok ýöne bir zat bar. Men saldramada işleýärdim o wagt. Ykbal çagyrdy meni. Hawa, Ykbal çagyrdy aslynda. Onam ýöne Tirkiş elmydam ýoldaşym bilen öýe gelýärdi Akmyrat dagy bilen. Olam telewideniýede işleýärdi, ýoldaşym režissor. Akmyrat Mergenow. Akmyrat Mergenow reklamada, hawa, häzirem elmydam reklamada sesi gidýändir. Olam Aşyr däde zat bilen siz bilen tehnikumda-da bile Tehnikumda bile okadyk, hawa. Ýöne bular Seň gaýynataň bizi okatdy, hawa. Meň gaýynatam Teke Mergen. Teke Mergen okatdy bizi. Ýok, Aşyr dädeň-la mugallymy tehnikumda. Tehnikumda. Tehnikum döwründe. Ondan soň bular Leningrad instituty gutaryp geldiňiz. Hawa, onsoň. Kim çagyrdy, kim çagyrdy seni? Meni ondan bar, öýe gelýärdi. Neme, aý Gandym zat, Tirkiş gara hemme öýe bize ýygnanýardylar. Akmyratlaň, Akmyradyň öýüne biziň öýümize ýygnanýardylar olar. Ondan bir görsek Gandym bilen neme, näme diýeýin, Hoja. Ikisi bir satir oýnap başladylar bular. Soň bularam öýe gelýär, postoýanno bizi çagyrýardyk öýe, oturyp iýip-içýärdiler, zat edýärdiler. Onnoň şonda bir gün Gandymam şeý diýdi, Aý, Bibijan diýdi, hä, Akmyrat diýdi. Akmyrat diýdi, hä, gabanmaýaňmy diýdi. Olam, Ýok, gabanmaýan, gabanmasaň bir zat aýtjak diýdi. Ol Gabanamok diýdimi? Gabanamok diýdi. Gowy görenok eken ony. Ýok. Gowy görýän. Gowy görseň gabanýaň-a Bibitäç, aýdyber. Onuň, o-da şeý diýdi. Onda diýdi, şu men diýdi, satira düşürýär, Tirkiş diýdi. Bize bir aýal, zenan maşgala gerek diýdi. Hojaň aýaly. Ýok, hojaň aýaly diýmedi ol. Diýmedi, ýöne ýöne prosta aýal maşgala. Bir zenan maşgala gerek welin, sen diýdi, gabanmasaň diýdi, Akmyrat diýdi. Şu Bibitäç meň aýalym bolup düşmezmikä diýdi. Gandym. Onnoň Akmyradam, al oň özi artist, zat düşünýär, teatrda işlän, kän ýyllar indi telewideniýede işlär. O-da, aý ýok, Gandym jan, bile okan gyzyňyz diýdi, ak neme, näme Bibitäji menden gowy tanaýaňyz siz diýdi. Kän ýyl biz Gandym jan bilen bile Taşkentiň teatral institutynda okadyk. Şonuň üçin, aý maňa bir partnýor diýdi, meň maşgalam bolup. O-da Akmyradam, aý bolýa-how, öňem öz kursdaşyňyz, siz artist, baryň gidip düşüberiň diýýär-de. Soň menem Tirkişiň ýanyna bardyk, olam öň ýok, how, Gandym saňa gerek däl. Gandym saňa aýal gerek how. Hoja gerek aýal diýdi. Hoja gerek diýdi. Aý şeýdip gülüşdik goýduk. Şondan soň meni çagyryp, elmydama meň öýümde, siziň öýüňizde. Ondan soň Tirkiş Garaň öz öýünde, Hoja Hojaýewiň öýünde şeýdip biz düşüp başladyk sahnalara. Şeýdip sahna geldim. Bitäç bolaýdym. Hawa, bitäç bolaýdym, hawa. Indi durmuşyň bilen gyzyklanýarsyň. Durmuşym bilen gyzyklanýaryn. Durmuşyň bilen. Akmyrat Mergenow adamsy. Ogluň ady? Mergen. Mergen atasynyň adyny goýupdyr. Gyzyň ady? Aýtäç. Aýtäj-ä bilýäňiz siz. Hawa. Muşdaklarymyz. Aýtäç elmydama partnýory Akmyrat bilen bile çykyş edýärler. Ol tiktoker bolup gitdi tüweleme. Tiktogyň aktrisasy bolup gitdi tüweleme. Ýene kim bar? Iki sanymy? Hawa gyzym oglum. Gyzyklanýarlar-da TikTok. Indi agtyk? Agtygym bar. Şu Aýtäjiň iki sanyja ogly bar. Tüweleme. Ýene oglumy öýlendirdim, oňam bir oglan. Üç sany agtyk. Tüweleme. Janlar sag bolsun. Janlar sag bolsun. Bu indi iň soňky söhbetdeşlik däldir. Bize kän soraýarlar seni. Başga-da kän zatlaryň Kän zatlaryň soraýarlar başga sözi. O zatlar barada sorag bererin, soň ondan dowam ederis. Bolýarmy? Häzirlikçe TikTok-daky bize tomaşa edýän muşdaklarymyz, doganjyklarymyz, ine Bibitäji men görkezeli diýip söz berdim. Şo sözümde-de durdum. Bibitäç sag bol. Sag bol. Ömrüň uzak bolsun, sag-amanja Meni işle. ýatlanyňyza sag boluň. Sag boluň.